San bir şiniyalak dünyada Qazan meşhur oyuncu 4-nji orny eýär. Dünyada bizim soňky awzitimiz diňe galkynyş gar känine 27 trilyon kub metrden geçdi. Bir tarapdan Türkmenistan nebit gaz öndürmekde dünýäde 4-nji orunda durýar diýip Guramçylykly terror toporunyň agzasy Gurbanuly Berdimuhammedow aýdýar. Beýlek tarapdan bolsa ýurduň %90-ynda ýollar şu ýagdaýda. Türkmenistanyň etrap we owa ýerleriň ýollaryny birgira goýup, vilayetara, şäherara gara ýollaryny ele alanymyzda Türkmenistanda öndürilýän nebit gazyň pullary nirä ýok edilýär diýilen soraw adamlaryň aklyna gelýär. Şol sebäpli sosial mediada adamlar öz ýaşaýan köçelerini video ýa-da surata düşürüp paýlaşyp başladylar. Bu ýollar geçen 20-njy asyrdan bäri, ýagny Sowet Soýuzy zamanyndan bäri asla beceriş işlerini görmändir. Täze paýlanan ýerler barada agzalsa, ola bolarda adam ýöräri hiç ýyly ýolda ýok, ýoda da ýok. Çağalar mektebe ýolsy duru bolan palçykly ýerlerden ýol ýasap gidip gelýärler. Ýol sebäpli tiz kömek çağırylsa gelmeýärler. Hassaň bar bolsa öz mümkinçiligiň bilen alyp gitmeli. Emma Guramçylykly terror toporunyň agzasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýtmagyna görä, ähli pudoklar, medisina, bilim, ykdysadiýet, tehnologiýa, gara ýollar, howa ýollar, guruluşyk, milli howpsuzlyk dünýä derejesinde pazarlap ösýär. Elbette Türkmenistanyň merkezi bolan Aşgabatda guruluşyk işler uly depginde alınıp barylýar. Paýtagtdaky adamlar buýsanyp ýaşaýar we ine şul Türkmenistan diýilip halkyň adyndan dünýä sergilenilýär. Hem saygılaganı belki dersiniz, hemen öweden paýtagtyňyz aşağıda buýsanyp bilersiniz. Ýollaryň şu wagtky gözgüni ýagdaýyny bilýän Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowlar vilayatlara sapar bilen baranda, gara ýollar bilen däldi, howa ýollar arkaly barýandyklar hemme mälim. Diýmek olar hem halkyň ýören ýolundan ýöremek islemeýärler. Daşyndan seredip baha berseň, vilayatlar bilen merkeziň arasyna çiten eksimli araçak çekilenýäli. Hersi bir aýry döwlet ýaly görünýär. Eýsem ol vilayatlar Türkmenistanyň territoriýasy dälmi diýilen sorawlar şol palçykly sewitlerde ýaşaýan her bir adamda döreýär.